64-nji jelese dersi Süneni Tirmiziden. Nahmeduhu we nestagfiruhu we na'udhu billahi min şururi enfusina we min seyyiati we min seyyiati a'malina. Haddathana Abd Abd ibn Humeyd we Abbas ibn Muhammed Duri قال حدثنا عبد الله بن يزيد حدثنا سعيد بن أبو أيوب حدثني أبو مرحوم عبد الرحيم بن ميمونة عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم Şiýaň okulan zada senet diýip aýdylýar. Senedi hadis. Selefi salyh fakat ummaty yslamyň hasaty, geçen ummatlarda ýok. Bir kep aýdanlarynda şoňa senet aýdarlamışdyk. O ewaýylda yslamyň äwwellerinde ki o taýda tagwa zat beter göň demişdik. Senede kän ihtiýaç ýokmuş. Kim aýtdy? Hazreti Ebu Bekr aýtdy. Kim aýtdy? Hazreti Omar aýtdy. Kim aýtdy? Selman aýtdy. Muşakkas bir adamlar alajak adamdy. Otam emma soňrajyk munafyklar zatlar ara gelipdirler, ady musulmanlar. Pygamber Huda aleyhisselam da başdan da bir özi ba wagtynda da bir hoşdar da beripdir şu ummatda boljak zadyny. Usul Şaşyň kysmet hadisinde şu hadisi getiripdir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Her wagty ki menden size bir kep ýetdi ki pygamberiňiz şeý diýip aýtdy. Şony fa'ridu hala kitabillah. Allanyň kitabyna şony ärz ediň. Fema wafaka faqbiluhu. Kurana muwafyk gelse şo kebi kabul ediň. Kurana muhalif gelse şony red ediň diýipdir. O zaman şu tada bir sorag döreýär. Ne form boljak? Pygamberiň aýak kefi Kurana ters bolarmy? Pygamber sallam diýýär, her wagt ki sizden size bir habar getirýär, falany, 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 falanydan. O da pygamberimizden şeý diýip aýtýar. Pygamberimiz diýýär, pygamberiňiz şeý diýip aýtdy diýende alahan kabul etmäň diýipdir. Fa'rizuha ala kitabillah. Kur'ana arz ediň şu men kefimi. Fema wafaqa faqbiluhu. Kur'ana muwafyk gelse, şony kabul ediň. Wa ma khalafa farudduhu. Ters gelse red ediň. Meger pygamberiň kefsi hadise ters gelermi? Bagyşla, Kur'ana ters gelermi? Mahal zat, boljak zat. Ne yaparym? Onu pygamber şey diýipdir. Hazreti Ali radıyallahu anh şony şo taýda düşündirýär. Pygamber sallam şey diýip aýtmaklygyny düşündiripdir. Näme diýipdir? Pygamber Hudaý sallam ýanyna gelen adamlar üç guruhdy diýipdir. Bir guruh bar, muhlis, sadyk, Syddyk ýalak, Faruk ýalak, başga ulakan sahabalar ýalak. Hem muhlis, hem sadyk, hem zehin adamlar. Şu Pygamber bir kep aýdanda dogry şu elfazyň özüni ýad alýarlar olar. Bidun çune çara bir herf bir herf kemmän, kemmän eltip jama täl bererlermiş. Ebelki guruh. Ikilenji guruh Pygamber aleyhissalatu vesselam ýanyna gelenlerinde olaň da muhlis, sadyk. Ýöne bir azajyk zehinleri olara binisbet kont, Pygamber sallam bir zat aýdanda şony düşünerlemişdik kamyl. Jama baryp täwil berenlerinde elfazlaryny üýtgederlemişdik. Yani Pygamber şeý diýip aýtdy, Agay falany biýa inja, inja biýa agay falany, ikisi bir mana. Pygamber aleyhisselam kefini düşünerlemişdik kamyl, üýtgetmek niýetleri de ýok. Bir ýöne biraz bala paýyn elfazda bala paýyn bolarmyş. Çünki zehniýet o kadar bar ahim hafyza gönde dämişdi. Bu bela nisbet ady musulman munafyklar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelipdirler ya Resulallah diýip. İza ca'akel munafiqun qalu neşhedü inneke le Resulullah. Yalandan Peygamber jelesine gelip eşhedü enneke Resulullah diýip yalandan şahitçilik berýär demişdi. O zaman şola Peygamber sallallahu jelesine gelenlerine Onsoň şonda Pygamberimiziň kefin zahyryny eşidýärler, jama barýarlar, Pygamberimiz aýtmadyk zadyny aýdarlarmyş. Pygamber şeý diýip aýtdy, Pygamber şeý diýip aýtdy. O şo taýdan gerekli bolupdyr, keşi Pygamber Hudaýsaň hadisyny Kur'ana erz etmek bolupdyr diýýär. Ýogsam Pygamber Hudaýsaň aýdan kepleri hiç wagtda Kur'ana ters geljek däl diýen. Onsoň Ibn Sirin rahmetullahi aleyh de şeý diýýär. Ibn Sirin rahmetullahi aleyh tagryban garny dowamyň adamlaryndan. Haýrul Kurunyň adamlary. Otam şo da näme diýýär? El isnadu mined-din diýýär. El isnadu mined-din. Ýagny diniň meselesinde sen bir aýtjak bolsaň, hany senet gerek. Nirden aýtýaň? Nä forma aýtýaň? Haýsy kitapdan aýtýaň? Şuny baýat bilmeklik gerek. Al isnadu mined-din we lawlal isnadu laqala men şaa ma şaa diýip. Eger şu dinde senet bolmasa, her kim näme Hudaý şeý diýýär, pygamber şeý diýip aýdar diýipdir. Oň şu taýdan dinde senet gerek. Kepläňde nirden aýtýaň, kimden aýtýaň? We şu günde bir nowjawan oglan bilen gürrüňdeş bolamda, şu wagt jamada fetwa berýärler bar, taam meýitiň dogry, jawaz bar, falan kitap beý diýipdir, falan kitap şeý diýipdir. Onam şolaň aýtýan kitaplarynda şo gürrüň ýok de, bar gürrüň şo. Emma şo kimiň kitaby? Şo kimiň kefi? Allama Şami rahmetullahi aleý Reddul Muhtaryň mukaddemesinde gürrüň edipdir. Hanefi mezhebiň fukahalaryny gürrüň edipdir. Ýedi tabaga Hanefi mezhebiň fukahalary bar. Ymam Azamdan gaýtýar ýedi tabaga. Şuň her gaýsynda bir dereje bar şularda. Otup etekidäki tabaga, depedäki tabaga bir ters bir zat aýtsa, ferezen fetwada, şu depedäki tabagany tutýarlar. Etekdäkini ehtiramla kenara goýarlar. Şon bu hatda dä diýýär. Şo hatda dä diýýär. Çe şo ýalňyşy bir bolsun, çe iki bolsun, üç bolsun. Şu külli ummatyň malaky menhejine ters bäzen Hanefi mezhebiň ulamalarynyň her mezhepde bolupdyr. Şoň aýdan kefini Ummatyň aýdanyna ters, ejmagyň aýdanyna ters, başgaky ulakalaryň aýdanyna ters diýip kenara goýupdyrlar. We her bir kitapda-da şuňa meňzeş zatlar bolýar. Şu Atamany Hedaýaň bak jildi dogsyny okydyň. Allama Mergilani rahmetullahi aleý şu Hedaýany ýazypdyr. 4 jilt. Şyň aňyrsy 80 jilt kitapmyş şu. El Kefaýe diýýär aslynda. Hedaýy ki şu biziň hem 4 jilt hüjrede okylýar. Şyň aňyrsy 80 jiltmişdik şu. Al-Kefaýe bu wagt külen ýok, näme bolany belli. Şu mogollaň dagy jeňinde Irana hemle etýärler, Bagdada hemle etýärler. Ýöne 6 aýlap dagy bar hem hammam ýakyp goýupdyr musulmanlaryň kitaplary bilen. Köp kitaplary dargatypdyrlar. Otam şol Allam Margin rahmetullahi aleý Jeldidoý Hedaýede näme diýipdir bilýäňmi? Ymam Malik rahmetullahi aýtýar, syga etmeklik dogry diýýär diýipdir. Şu syga iki bile etýär ahy. Şoň aýby ýok diýipdir. Kim aýtýar? Ymam Malik aýtýar. Halyka Ymam Malik aýtsa aýdan kefi de. Indi şu taýda bir zat diýipdir da şo bilýäňmi? Şony ýalňyş şo kep. Şony ehtiram bilen kenara goýýarlar. Ola Maliki mezhepde ýok zat. Ha, ferezen Imam Malik şey diýen-de bolsa, şu kulli ummat, ola kulli Maliki mezhep. Bärdäkini tahkik edip red edipdirler. Ondan sonra da kulli ummaty ters zat. Ýa sen şu atamana Agaýdyn Nesewi diýip bir kitap bar. Ähli sünnet we jemaatyn agyda tip kitap okylýar da. Bu da manyň agydalary ýok içinde eken. Şoň çarçuwyny biraz çykaramyzdan o garny hafta meşinde ýazylan agyda kitap. O ahyrragy hop umumyrak bäs. Ewaýelindäki zady e bir çolaşyk gürrüň içinden meňki diýip saýlap almak kyn. Bir sürü gabahatlar aýtýar. Şoň içinde de bar, dört tane halife bar da şu wagt. Dört tane halife bar. Ähli sünnet we jemaat agydasy. Siddik magamy evvel bar. Faruk magamy dowum bar. Zünnureyn magamy sewum bar. Hazreti Ali magamy çarym bar. Şerh Agaid Nesefide Allama Teftazani rahmetullahi aleyh Hazreti Ali'nin makamy Hazreti Osman'ın göğüne diýip aýdypdyr. Bir form, bir form aýdypdyr şu tada. Oň şoň haşiýesini ýazýarlar, şu kefi kabul şuň diýýärler. Şuny ehtirama kenara goýýarlar. Küllen şuňa meňzeş kän kitaplarda Şupurum bir ýalňyşlyklar bolýar. Hanefi mezhebiň öz içinde-de bolýar. Benesbede Hanefi mezhepde ters düşýär ortaň. Ortaň nagadar kepde benesbede kül ummat ters düşýär. Şo zatlara näme diýer? Teferrudat diýilýär. Teferrudat. Şoň ýaly bir nezer şahsy ehtiram bilen kenara goýarlar. İbn Humam Kemaleddin İbn Humam rahmetullahi aleyh Sahabe Fethul Kadir Hedaýa şerh ýazypdyr. Hanefi mezhepde şony mujtehedi fil mezhep tanylýar. Şu men Hanefi mezhepde şi mujtehedi mutlak bar, mujtehedi fil mezhep bar, ashaby tahriş diýe, ashaby tercih diýe. Şu öz bir tabakat bar da. Indi şi mujtehed fil mezhep. Mezhepde şi ijtihad etýän adam. Otam şu mezhepde ijtihad edende on meselede özünden göňdäkilerden bir mydar parhyrak gepläpdir şu. On meselede özünden göňdäki fukahalardan, Ymam Azamdan. Ymam Muhammetden, Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýhden. Ha, şu bir ulakanlardan bir muda parhlyrak gepläpdir. Fetwa jur gelmeýär. Kasym bin Gutlubuga diýen şoň şägirdi bar. Hanefi mezhebiň ulakan ulamalaryndan. O näme diýýär? Meň ussadymyň diýýär, on näne teferrudy bar diýýär. Biz şuny kabul etmeýäris diýýär. Ussatperest bolmaly, hakperest bolmaly biz. Ussadymyň on näne ýalňyşy bar diýýär. Şuny diýýär, biz diýýär kabul etmeýäris diýýär. Bir kepde şoň içinde Tarawaň üstünde gürrüň etdir. Ibn Humam rahmetullahi aleyh Tarawa ha 20 rekat diýipdir ki, ýöne şoň 8 rekat sünnet, galanlar mustahap diýipdir. O şoň bir kebini kabul etmäpdir. Şonda Imam Azam 20 rekat diýipdir. Imam Muhammed 20 diýipdir. Imam Ebu Yusuf 20 diýipdir. Arka arka Hanefi mezhebi hemişe 20 20 20 4 mezhep de 20 diýip gelipdir. O şoň şu bir aýdanyny näme etýärler? Kenara goýýarlar. Waý çok bolýany musulman doganlar wagan şu ýani Allah Taalanyň ihsany şu ummatda şu senet bar. Indi şolar ýeke sen şu gün jamada şu falan etseň aýby ýok. Tam meýitde hola pişirmese hä dogry dämiň? Şu gün men birini eşitdim de, şu bir ses eşitdim. Indi iýseň bolýa. Şolar şu kitaplar nirde aýdýarlar? Şolar şu bu kitapdan kitaplarda aýdýarlar ki şu kitaplar gabyly kabul. Näce gabyly kabul dä? Sadaja gürrüň. Amma Allahym bir kitap ýazypdyr hemen. Aşanahun tagda bir kitap ýazypdyr. Şoň ýazan kitabynda bir zat ýalňyş. Amma Allahyn ýalňyş ýazypdyr. Hanefi mezhebiň tersine. Mufta bihi kabul dämişdik. Tahkyk edipdir, ýöne ýalňyşypdyr şada. Şo zady şony ehtiram bilen kenara goýmaly. Şoň kefini şoň hakynda kabul etmeli. Otam Allama Şami rahmetullahi aleyh şol Hanefi mezhebiň içindäki at tutulýan kitaplar bar. Fetawai Wahidiye diýe. Ha, Kenzul Ummal, Kitabul Kenz diýipdir. Ne kadar kitaplaryň adyny tutýar şu zada. Şu kitaplar zeýif kitaplar, gabyly kabul kitaplar diýe. Şu ýerden fetwa berilmeli. Bir zat gözleseň gözlemeli, ýöne ondan ulakanky başga kitaplary gözlemeli. Şu muwafyk gelýärmi ýa gelmeýärmi? Ondan şu taýdan baş tribunda men elam etýän olar eke şu günki gün Türkmen sähra mantagasynda Şol eşeň etiniň hökmünde şo tam et diýerler. Mekruh tährimi haram hökmünde şo. Hanefi mezhepde şo tam et mekruh tährimi şo. Eşek de mekruh tährimi. Eger şol ölen meýitiň sagyr oglanjyklary bolsa, Şondan iýdirsele, içdirsele millete olar sat derse haram. Hudaý Taala Kuranda aýdypdyr, Innellezine yekulune amwalel yetama, olar ki ýetimleň mallaryny iýerler, näme etýär, näme iýerler diýär? La yekulune fi butunihim illa nara diýär. Ýürek ne? Innellezine yekulune amwalel yetama zulmen innema yekulune fi butunihim nara. Olar ki ýetimleň malyny nahak iýerler, Şular garlaryna od iýerler diýdi Hudaý Taala. Set dese taram zat. Emma olar ýeke ýok, bi ölüň larsyny gulplapdyrlar. Hiç zat harç edenoklar, familiýalary, doganlary, gardaşlary berýär. Set derse mekruh tährimi işi. Haram hökmünde şo. Olar ýeke sen şu günki gün mantagy Türkmen sarada şuny gelip dogrulajak boldular, men elam munazyra. Şu her gaýsy şybagan şu iýmeklik dogry diýen bolsalar, Şolar dogrusy bar çarçuw we ähli sünnet wal jemaat Hanefi mezhebiň marahim tagazasyna görä biz şony munazara çagyrýas. Gelsinler bizde şony iýme bolsa bizde güne 3-4 wagt iýýäs şi. Ha, bizde ajygýan adam, ajygman durmazak bizde. Ha, biz diýjek şony iýme bolsa. Olar hem ki şolary munazara getirip bilse, her kim şolary getirip bilse, 3 tane öyle kon tokly berjek. Öde gurbanlyk da bar dämi? Gurbanlyk üçin tokly berjek özüne. O Amanlahun diýe mänewiýata maddiýat goşýar bu diýe. Din mänewiýat kim diýe, sen gelip üç tane tokly maddiýaty goşmaklyk näme diýe. Şuda aňyrbaş bir ylymsyz adam aýtýan kim. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýdypdyr meýdan jeňde, jeňe gitdiler sahabalar Allah diýip, men katele katilen felehu selebuhu diýipdir. Her kim birini öldürse, saz saman şoňky, aty şoňky, ýaragy şoňky, Ha. Zin esbi şoňky hemme zat kelehine tajy bolsun şoňky diýipdir. Onda auzbillahine pygamber şeý diýme bolýar. Ki meýdany jeňde bir teşwik etmeden çürim, teşwik etmeden çürim, şu meýdany mänewi jihatda her kim birini öldürse şoň saz saman şoňky diýip, onda auzbillah pygamberden da mänewiýete maddiýet goşupdyr da anda. Bizem şu gün şu jawan oglanlar aldanygynda, ola ahun bir zat diýýär, bular bir zat diýýär. Bize näme diýjegini bilemzok. Näme diýjegini bilmek gerekkä. Şolar iki iddiasy bar. Şu dogry zat iýmeli, ne telaşyň hakynda her mowzuk bolsun. Şolary siz getiriň, haýsy birini getirip bilseňiz. Fakat şony Allaň gelen oturdyň şu durbiniň öňünde bilýäňmi? Fakat şony sen getir, galan bir işiň bolmasyn soň. Şony getir, taryh goý, mekany hususy bolsun. Biz bilen otursyn şular gaýraty bolsa. Hom şonda kimiň hak aýtýan, kimiň hak aýtýany belli bolar. Arada bir soraýar, näme munazara gelmeýärsiňiz diýe. Men diýdim, şu wagt üç üç nefer munazara geldi diýdim. Şu wagt çelim üç nefer munazara geldi. Bu gözüň öden üç tane düşünişmeýän geldi şular. Şeými, şu üç nefer bar, ola munkere şefaat şu ezbet özi Kuran Kuran diýip başyna özüňkä dogrumka diýdi. O bökýän soňra-da ezbet kibarahyň göňe böküp başlaryna şoňa egri düşünipler, dogrumka diýipdirler. O bir de Muhammed Sanahun beherkodaki gözüňe döneýin özi. Ha. O şolara üçüsi, şolar düşünişmeýän geldi munazara. Galanlary näme? Galanlary lap set desip bilýän alyp barýan dogry dälini. Şonuň üçin gelen akla. Onda şu taýda inşallah gurban tokly her kim aljak bolsa, şular iki şu gün kun fetwa beren kişi ki falan fetwa kitapda bar, o kitapda bar, şu kitapda bar. Sen şol ahun razy et, fa gelsin şu. Ýogsam biz barýas muşkil ýok. Kümmet bolsun, Akgala bolsun, Bender bolsun, Jergelan bolsun, sen mekan bellediň, hamaheňk ediň, aga falan ýere biz gelýäs. Syýasy gürrüňimiz-de ýok, dawa öz mezhebiň üstüne, halal-haramyň üstüne. Otur gürrüň edeýli, millet-de gyzawat etsin. Millet gyzawat eder, ha şeýle däl. Şu wagt çenli munazarada millet gyzawat etýär-de. Şu taýda şu ýalandan fetwalara aldanmaly däl. Mert ol bir alym ike, Şüjre mert alymlar bar arada. Pahyr iýýär-de bilýäň. Soraňda näme diýýär? Dogry däl şu diýýär. Ne diýýäň diýýär. Hulasa her kim imanyna görä amal etýär-de diýýär. Hulasa biz ýüze galýar. Ýaňş hemsaýamy şu bärde hemsaýamyz? Jepbar dädeň hemsaýasy. Jepbar däde bar, Jepbar däde. Oşa zenanasynyň famili Ahun. Otam ol bir wagtda muň zenanasy niýet edipdir. Mowlud aýtdyrjak men diýip. Otam şu familinden sorapdyr. Ne yaparım şu diýipdir. Kitaba görä geljek, onu dogry däşi diýipdir. Ha, men nagat merde adam şu diýdim. O sen ne okaýaň ondan diýipdir. Ola bir o ýokarrakda bar, bir kefine gulak dasyp basana, kula ýüze galyp bir okaýar tabi diýip. Dogry dogry däliň biljek bolsaň, dogry däşi diýipdir da. Men nagat merde adam şu diýdim. Ve kulu kawlan sedide Allah dogry kepläň diýipdir. Sen lagat dogry keple hi, dogry diýip bilmeýäň. Haka hak diýda sen, na haka na hak diý ertir kyýamat gün ýa Allah meni aýtmasyna aýtdym etmesem-de diýip. Nagat merd adam şo bilýäňmi haka hak diýdim. Otam şo taýda inşallah şu elan munazarany hemme kişä ýetiriň. Şular iki şu gün kun marahim Atlaryny tutasym gelýär. Hep maňa ijaza bermediler. Atlaryny tutmadyklaryna adyny tutma diýdiler. Ahmet han Kuranpur ýaly bir at tutsa, hobini at tutar diýdiler. At tutmadyk adam at tutma diýdiler-de. Ijaza bermediler şoňa. Allah temjem towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.